Salam edilişler tagaman oturanmysyňyz. Biz siziň her biriňiziň arsgally, bereketli, döwletli ojaqlaryňyzy, janyňyzyň sag başyňyzyň dik bolmagyny, tutýan tutumly işleriňiziň elmidama rawaşlyklary beslenmegini arzulap, aýdym bolup galaýnatly gepleşýärmiziň täze sanyna seretmäge çagyrýar. Mähriban watandaşlar, gepleşiklerimiziň her gedek sanlaryna Usat halipalamyzyň, tadannalamyzyň dörejülük ýolu dogrusynda söhbetdeşlikler taýýarlap size ýetirip durýar. Ene gepleşigimiziň şu gedek sanyna da Usat Halipa Aydym Çeýme Türkmenistanyň halk artisti Suhan Orazberdiýewiň dörejüli bardy taýýarlamak maksat edildik. Elbetde gepleşigimiziň bu gedek sany watandaşlarymyzyň islegleri boýunça taýýarlandy. Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa barada döwlet komitetiniň başlangyç orta hunar okuw mektebiniň talipleri Halipa Suhan Orazberdiýew bilen günden-gün didarlaşmak istediler, sowal-jogap alşmak istediler. Ene şu maksat bilen talipler özlerini şu gepleşigimize söhbetdeşlige çagyrdyk. Şeýle-de mähriban watandaşlar Halipamyzyň aýdymlaryna sadanlar gaçjak Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşüniň sadanlar topary. Siziň hemmäňizi şu söhbetdeşligimizde hoş gördük. Şu ajaýyp pursatda bir buýsançyl gurrunlaryňyzy eşitdik. Soň söhbetdeşligimizi ýaşlarymyzyň sowallary bilen dowam ederiz. Kahraman arkadamyz Türkmenistan döwletimizi gün saýyn öňe ötüşlere tarap bedawat bilen anamly öňe alyp barýar-da. Şoň üçin hem biziň ýurdumyzda, elmidamada toýlar, dawaralar höküm sürýär, ösüş höküm sürýär. Dumduşa seretseň dünýä bir nusgalyk işler amala aşdyrylýar. Ýurdumyzyň tämizligi, Türkmenistanlara bolan hormat, olara döredilýän mümkinçilikler barada aýtjakmy ähli tarapa, ähli ulgama seredende biziň ýurdumyzda bagtyrlyk zamanasy dowam edýär-de. Şu bagtyrlyk zamanamyzda da Kahraman arkadamyzyň pähim paýgasyndan her bir ýylymyza özüniň mahsus adyny dakylýar. Şo ýylla geçirilýän şäherlerim şo adyna mahsus bolup, şo ýyllamyzy berýär-de. Biziň garaşdyrlyk zamanamyzda, bagtyrlyk zamanamyzda ýyllar bir-birinden ösüşdi, bir-birinden tapakly bolup, olu sepkitlere Kahraman arkadamyzyň daşyna jem bolan türkmen halky bilen belelikde ululu sepkitlere barýarsa, şu ýylym Türkmenistan rowaşlygyň watany diýip atlandyryldy. Şeýle atlandyrylanyna sunwady işgärler bolup, aýdymçylar, sadanlar bolup biz begenlik Kahraman arkadamyzyň Türkmenistan döwletimiz rowaşlanyp gelýär-de. Ene şu ýylda hasam bir rowaşlygyň hödýür bolar. Şeýle ajaýyp pursatdan peýdalanyp bolsa, bizi şeýle isretli zamanada ýaşamaga hem-de döretmäge ullaka mümkinçilik beren Kahraman arkadamyzyň janynyň sag, başynyň dik, il ýurt bähwetli bütün adamzat ähmiýetli dünýä nusgalyk işleriniň elmidama rawaşlyklary beslenmegini tüýsüremden arzu edýär. Sag bol Halipa. 2019-njy ýyly Kahraman arkadamyz Türkmenistan rawaşlygyň watany diýip eglan etdi. Biziň her bir günümiz rawaşlyga beslenip gelýär. Sunugy da saatlamaz, medeniýet işgärlemez, ýazgy şahyrlamaz. Elbetde 2019-njy ýylyň ilkinji günlerinden başlap ýürek joşgunlaryny aýdymda, sazda, goşguda, eserlerde beýan edip başladylar da. Sizem 2019-njy ýylymyz münasibetli rawaşlykly günlerimiz wasp edýän bir gowy aýdym döredensiniz. Elbetde gepleşigimiziň şu sanyna ýerine ýetirip berseňiz. Ol howeslen biz şeýle atlandyrylan günden bäri ýylymyzyň ady boýunça şu Türkmenistan rawaşlygyň watanyň uğurdan pikirlenip geldik-de. Şoň üçin hem şahyrlara, ýa-ni kompozitorlara hemmetine de bir bilelikde işledik. Şu rawaşlygyň aýdymy diýip at goýduk da aýdymyna. Rawaşlygyň aýdymy diýip at goýduk. Sözleri şahyra Gülşen Hanowanyňky sadyk hem aýdymçymyzda Bayram Nowatywyň sadyna rawaşlygyň aýdym diýen aýdymy birinji gedek häzir şu siziň gepleşiňize getirdim. Mümkin bolsa ýerine ýetirip beräýin. Türkmenistan, Gülgülistan, gün sayın öňe barýar.
sarada altı yarlık yurdu diyen adı var. Coşar behir coşar coşar devlet gelse toylar toylar boşar Türkmenistan güldü yar demine Reme var yar ak altını boloşlar Rovaşlıkta büyük yargım var Rovaşlıkta yurt halkım yar Türkmenistan Gülgülistan Gün sayınıma var yar Rovaşlıkta büyük yargım var Rovaşlıkta yurt halkım yar Türkmenistan bağı bozsan Şöhreti arşadan yar Sehra şemanına parlar baydığı Gözün mehribanı kalbin söydüğü Yanlanıp dur boynunda Rovaşlık barada baltı aydını Yine atan alkışından rovana Ömürler dovamat dolar dovama Tarihin katını altın sakıya Arkadalı bu bir karar zamana Rovaşlıkta büyük yargım var Rovaşlıkta yurt halkım yar Türkmenistan Gülgülistan Gün sayınıma var yar Rovaşlıkta büyük yargım var Rovaşlıkta yurt halkım yar Türkmenistan bağı bozsan Şöhreti arşadan yar Rowaşlykly günlerimizi wasp edýän aýdymy diňlemek, onu da ýaýlymda ilkinji gezek biziň gepleşigimizi ýerine ýetirip bermeňiz elbetde biziň hemmämizi buýsandyrdy, begendirdi. Talip ýaşlamazam ul howes bilen diňlediler. Sadanlar toporsyda da sag bolsun aýdýas, aýdym ýerine ýetirilenni her bir adamyň göwüni joşdurýar da sadanlarymyz hem taliplerimiz hem biziň ählimiz siziň bu aýdymyza goşulyşyp bilelikde ýerine ýetirdik-de gahrman arkadagymyz hemmämiziň joşmagymyz üçin aýdym ýerine ýetirmegimiz üçin dörejülükli zähmet çekmegimiz üçin mümkinçilikler döredip berýär-de döredijiligiňiz hassa üstünliklere ýetirsin halipa sag bolun. Inni şu ýerde taliplerimize gedek geçirsek size sowallarymyz bar diýerler. Gönnün gün özüňiz bilen sowal jogap alşmak diýerler-de. Men kompüter montaj hüneriniň talibi diýip oraz berdi. Mehrem Çınar filmine garawaz ýan aýdymyny ýerine ýetirişiňiz barada gurrun beräýsiňiz hemem şonu ýerine ýetirip berseňiz. Kompüter montaj hüneriniň talibi Yusuf Şöhrat men. Ana halipa sizi ilkinji aýdym sunugatyna näme höweslendirdi? Men teleradio rejissura bölüminiň 1-nji ýyl talibi Garaýba Oglbag. Halipa şu Saç şahyrymyz Kerim Gurbanepe soň sözlerine döredilen Gumlugelin atly aýdymyz. Tergi beren zat näme? Şular barada gurrun beräýsiňiz. Halipa görýäňizmi? Siziň bir näçe aýdymlaryňyzy diňleýän muştoklugyňyz bar, ýaşlamyz bar, ýaşuly halipalarymyz bar da ilki bilen ýigitlerimiziň sowalyna jogap berseňiz, aýdymlaryny ýerine ýetirip berseňiz, soň gyzlamyzyň bir özüne gyzyklandyrýan sowallar bar. Aýdym bolsaň, aýdymyň köpçülik halasa şol iň zähmetiň ýerine düşdügi da. Näçe aýdym işleýän, näçe aýdym döretýän ýöne şoň içinden birisi ýa ikisi hasam köpçülik tarapyndan gowy kabul edilýär. Şol Mehrem Çınar kino film üçin ýörüte işlenen aýdymyzam şol köpçülik tarapyndan has söýgän münasip boldy. Halk köpçüligi gowy berdi. Ýöne şol aýdymyň ady Garagöz dälle, men seni söýýärin. Hakyky şol aýdymyň hakyky ady men seni söýýärin. Ýöne halk içinde Garagöz diýip tanaldy. Ganly ýagdaýda aýtmaly ýerler bolýar, şonu halk köpçüligi aýdýar. Garagöz aýdyp berdi-ýa-da. Hemmemizge maramyz elbetde bu aýdym Garagöz diýip tanalýar halipa. Menem ýörüte beýlik Garagöz aýdýan. O türkmen halk aýdym Garagöz aýdýar. Ol Garagöz däl ýerler. O şonu men aýdýan. Ol aýdym gady Garagöz däl.
Behrem Çınar kino film üçin ýürüte işlenen Men seni söýýär diýen aýdym. Ha. Şol aýdymyň birinji başlananda da Men seni söýýär diýip başlaýar. Hawa. Şoň üçin hem şo Men seni söýýärin şol aýdymyň hakykady. Şol aýdymyň dürüş barada aýtsam, elbetde o kino film söýgi barada hem söýgüsini yetip bilmedik adamyň durmuşyny köp adamlarda bolýa, köp söýgüsini gowşýa, köp söýgüsini gowşanok. Şoň üçin şo taýda söýgüsinden juda düşen oglanyň aýdymı da. Şoň üçin hem oň içinde aýdymyň saadam zarinna yetip bilmedik aýdym şol gyýrýan ýerine daýyn. Şonu kompozitorymyz, ustad kompozitorymyz Recep şol bile oturup maslahatlaşamyzda men aýtdym da oňa bir giň ses görkezip bolýan aýdym edeli diýsem şo ýanky beýik ýerlerini şo ýürütemeň sesim üçin goýdy da şonu. Kinodaki ýanky gahrymanyň ýagdaýyna girip aýtsaň şonu ýerine düşýär. Recep agam özü şo ses ýazan wagtymyzdan Recep'in öz ýanymyzda boldy da sebäbi şol aýdyma köp ihlas siňdirdi. Saň ýazyp oturmady da şol sesi näde aýtmalygyny sen öz ýanynda durup gydyklandy. Elbetde bir gezekde aýdyp bolmady. Recep aga bir gatyrganda maňa da "Suhan öwrenmäňsiň" diýip halypany şeýle gynandyranmy? Özüm gynandym da. Osaň şo kän wagtlap ýanky uloga min sebäm öýde bolsa şo sadan diňläp gapdalan aýdyp geldim. Bir gezekde aýtmadym da. Osaň Recep aga haýyş etdim. Recep aga şu gezek aýtjak bolup görýin, osaň bolmasa men şonu aýtjak geldim da. Bir synak göre, "Aý öwrenen nädin Suhan" diýip şeýle ýene lap geçýärler. Recep aga bir gezek diňläýi haýyş etdi, çagyryp ýürüte diňletdim. Olen gölüm şo taýdanym göni ses ýajan studiýa gitdik. Şeýdibem göni bir gezekde şo aýtdym, şol aýdyşmam şo taýdana ýadgyda galdy. Şeýle şol Mehrem Çınar kino film üçin işlenen Men seni söýýär diýen aýdymyň şeýlerek taryhy bar. Talepler, Gülşat her bir adamyň bir käre bolan, bir hünäre bolan isleýi bolýar da. Hem adamyň başarynyga meňdeş bolanok, her bir adamyň pikirem deňelenok, şoň üçin her bir adamy aýratyn şahsiýet diýilýär da. Şo menem ýaşlykdan bir aýdym saat özüne çekýärdi meni. Teleýaýlymda bolsun ýa radio arkaly bolsun ýa magnit lentalaryň üstünden aýdym diňlesem, şol ýanyna kän turasym gelen noktada. Hem inata bilýär-de birinji haýsy çagan haýsada şu ýykgyny badygyny. Şoň üçin kakamam aýdymçylar sadanlar bilen gowy gatnaşýardy. Döwrüň tanymal bagyşlary kakam bana gelýärdi. Kakam mandalin taýduralyny sağ çalyp bilýärdi. Dutaram çalyp bilýärdi. Öz käriniň lukmanlygyna garamazdan şo sada gatyn berýärdi. Osaň bir gezek öýde şol dutar durýatda. Şol dutar alyp gidenip çalyp öwrendim. Kakam işde wagty çallym. Naragajyn çaltdyrna. İlkinji saat çalan saatym şo eşdip naragagyny öz başdak çalyp bildim. Notasız. Ho, eşdişme görä. Şondan soň kakam meni şo etramyzdaki çağlar saatçylyk mektebine alyp gitdi. Şo taýda synaga bardym, synagdan geçip şo ýedip birinji adımlar şeýle başlandy. Elbetde. İlkinji adımlar başlamaklyk maşgalaňdaky gollaw bilen bile başlanýar-da. İlkinji adımlar etmek üçin halypa gerek, saatlar gerek bolýar-da. Köp sag bolun. Onda näme? Taliplan haýyşdyn ýerine ýetirseňiz, men seni söýýär diýen aýdymyzy şu ýerde özüňiziň çalmagyňyza diňlesek, soň söhbetimiz dowam eder.
seni söyler odan dilber Güzel finalimin gül vuruşotunun Dersem demen seni yüzü vurup bilme Mün yılla doymarın mahmal sesinden Yalgırsan bütün yazır karagöz Bir gülsen bütün yazır karagöz Seni neçe söysem azır karagöz Uysaklar doyma yok be gülüsünde Yeti bilmen yarım ağırdır halim Gamıydır bu köngülüm keştir akbalım Maksadım muradım arzu hıyali Yerermin hakaşık yalvarmasından Sana yakın yolum taş bol hele Rakipların gönlü hoş bol hele Yüreğim ot gölüm taş bollar Temisin, göklüsin su sana sıyma Yılgırsın bu dünya yazdır karagöz Bir gülsen bu dünya tandır karagöz Seni neçe söysem alır karagöz Baharlar bir kalır Begülüsün Sunum odumuz bay sunum odda. Yankı gumlu gelin diyen aydımam Kerim Burhan Hepiyet'in sözlerine dörödülen Aman Ağa Jikf'in sağına dörödülen gumlu gelin diyen aydım. Gumlu gelin diyen aydımı aytmama sebep bolan zat bayramçılıklarda, davarlarda, duşuklarda adamlar bilen canlı ýagdaýda aydan yerimizde gumlu gelin diyen aydım haýşe diýerler-de. Oson diňe bir däl, iki däl köp beri bardyk bolyn. Her bagys bir gumlu gelin aýdyp ber diýerler-de. Oson biziň hem o wagt sanawymyzda ýok gumlu gelin. Oson men söz verdim-de. Men aýtjak şol aýdym men aýdyp beren size inniki gawatlaşamada diýip kän ýerden şol şeýle ýagdaýlar boldy. Şoň üçin hem gumlu gelin diyen aydymy öz aydymlar sanawymyza goşmagy makul ellik. Şeýdem gumlu gelin diyen aýdymy taryhy bilen gyzyklandym-da. Gelip çykşy dörüşi barada. Gelip çykşy barada. Şo öwrenemde şeýle bir zatlary bildim. Hakykatdan hem gumlu gelin ýaşap geçen eken-de. O aýat däl, hakykat bar aňyrsynda. Şu Göktepe etrawyna degişli bir owa bar. Ýanky düýelerin zadyň bakylýan ýerleri, çet owalar, çölüň içindäki bir merkezden daşrak owalar bar, mallarçylyk owalar bolýar. Şo taýda ýaşap geçen şol gumlu geliniň özi hakykatdan hem soň ýerine barwam gördük, şo düýelerim gördük, ýürüýte görmek üçin gittik. Ala dedik şol aýdymdan soň ýöne. Ýaş gelin wagty adamsy ýan ýollaşy, uruşa gidýär, gelen ok şoň
gelmese de şoň ýygyny dowam edip türkmen genleriň merdanalygyny, öz hojalygyny bolan, öz söwer ýaryna bolan göpallygyny hem ýa-ki erki adam ýogam bolsa, ýa-ki düýeleri, zatlar hor etmän, hemme zady şu adamlaryň ýoklugyny bildirmän çöl obasy bolsa da şo taýda edermenlik görkeden biz türkmeniň bir gahrman gelinine düzelen goşuk bol. Aýdym. Bu aýdymyň şekile düşürilen görünüşinem gördük de Halipa. Bu aýdym esasy türkmen zenanlarymyň mertligini, edermenligini, şeýle de aýratynna wepadarlygyny görkezýän aýdymlaryň biri de dogry dämi? Gumly gelin, buğralary canly gelin. Dula goşa gorkydesi, dula goşa gorkydesi, derde derman her kydesi. Gelinlerim tekidesi, şep yanağı memli gelin. Gumly gelin, şep yanağı memli gelin. Halipa, ýa-ni özüňiziň sadanlarlyk edip berini ýetiren aýdymyňdan diňledik. Mirasyň hazinasyna saklanan aýdymyňdan diňledik de, elbetde ýüregimize, kalbymize, ählimize bir gowy täsir edýän aýdymlar ýerine ýetirýäňizde, aýdym ýerine ýetireňizde yürekden bolmasa halka ýetirip bolmaýar, dogry dämi? Halkymyzyň arasynda, ýaşlamyzyň arasynda ýene de bir özüni gyzyklandyrýan sowallarymyz bar. Teleradio gepleşikleri guramak we taýýarlamak hünäriniň birinji ýyl talibi Merdem Ýazmyradow. Size ilkinji şowluk getiren aýdymyň döreji barada aýdyp berdiňiz. Sahna ustady bolsun, sunwat işlerlerine şowluk getirýän bir eser bolýar da. Bir de ilkinji üstünlük getiren aýdym hemde ýaglan diýarym telewizionine biziň ýeňiji bolmagyzy iterik beren aýdym Ak şäherim Aşgabat halk köpçüligi tarapyndan hem çağalar hem ullar tarapyndan gowerylyp ýörep geçip gidemde ana Aşgabat aýtýan oglan diýerler de şoňa da begen ýadyk ilkinji şowluk getiren aýdym bize biziň gözümizden göreji paýtagtymyz Aşgabat şäherinde wasp edýän aýdymyz bolan Ak şäherim Aşgabat. Men Mergenif Ay Muhammed, teleradio gepleşikleri gurnaýjy we taýýarlaýjy toparynyň birinji ýyl talibi. Halipalar bilen halipalaryň şahsy durmuşy bilen döredijlik alem bilen gyzyklanmagy giň ýol açyp berýän gahrman hem mähriban arkadagymyza sag bolsun aýdýan. Halipa, size bir soragym, siz haçanda islendik durul temada ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzy joşgyny getirmeginiň sebäbi näme? Dörejilik ýoluňyzda ilham bilen aýdym aýtmaga terg berýän ýol näme diýip size ýaşlanma sowal berýär. Elbetde ýazgylamydam, şahyrlamydam döretmäge bir ilkinji gadam basanna näme de bolsa bir zatdan ilham alýarlar. Teleradio rejissura bölüminiň birinji ýyl talibi Gözel Toylubaýewa. Halipa, ýaňsyz belläp geçdiňiz ýurdumyzda uzak ýyllardan bäri dowam edip gelýän ýaglan diýarym telewizionine gatnaşyp ýeňiji boldum diýdiňiz. Bu elbetde siziň birinji ýeňişiňizdir. Siz şol pursatda nähil duýgular başdan geçirdiňiz? Elbetde ilkinji ýeňişli ýollar hemme kişiçiňem bir ýatdan çykmajak pursatlar döredip bilýär-de Halipa taliplamydam hemmemizem gyzyklandyrýar bu sowal. Aýdym aýdanda hakik aýdym derejesinde aýtjak bolsaň hökmany joşmaly. Hökmany joşup aýdym aýtmasaň ol aýdym bir urnuda bolanok bir halk köpçüligiň näme diýilýär, ýürekden çykan söz Ýüregi barar diýär. Şoň üçin men aýdymda indi özüme şonu kän gaýtalaýan. Köp münferýän, täze aýdymy işlejek wagtym. Şonu ýa ses ýaz goýjak wagtym. Soň şol sözlerini haçan öz içime siňdiremde, öz içimden çykaryp aýtşeýle, ýa-ni okap aýtmaklyk da. Okap ses ýazanda okawam aýdyp bolýar da şonu. Okap aýdanda diňe şo sözleri okap aýdýanda, şo sözleri içiňe siňdirip özüňden çykaryp aýtsaň. Ýa tutup aýtsaň şonu. Diňe ýa tutupam däler şoň martyna düşünseň. Bir ýerine bir zat çynyň bilen gurrun berýän ýaly diýip aýtsaň, şonu şowhunly bolýar. O şowhunly bolandan soňam ýa-ni sesleň ýetmeli ýerleri bar.
içindäki gaýnawlar bar. Ana şo zatlar ýerine düşürmeli. Ýerine düşürmek üçin hem hökbany ýagdaýda hyjuu gerek. Hyjuu gerek. Käbir wagtlar bolýar. Şeýle höweslen barýan bolýar, näçe şonu ýerine düşürjek bolýan bolanok. Käwatlarym bolýan wagtlar bolýar. Ol ýadawlykdan bolýar, bir ýada adamyň or käwat özüňizde de bolýandyr, bir käwünler şäkdiň açyk bolýar. Hay şu wagt aýdym aýda hem diýen şo özüňde. Ana şo wagt aýtsaň urny bolýar. Galanam öz käriňe bolan süýgüň, şonu ýatdan çykarmaly. Joşunly aýdymlar ýerine ýetirmek üçin elbetde eşden bolsaňyz siz hem sunuwtyň, ýani ilkinji ädimlerden gadammasan ýaşlar käriňde wepadarlyk ilki bilen halipany tak geçýärde. Sag bol halipa. Ýanglan diýarim telewäsleşigine şo taýda bize ýeňiji bolmaklyk 1998-nji ýylda ýanglan diýarim telewäsleşigi bir halk içinde has bir ýörgünli bolup ýören wagtlary da şol. Şo taýda men ondan öňdäki geçen ýaglan diýarim bäsleşiklerini seredýärdim. Mawy ekran arkaly, ýa teleýaýlymlar arkaly, ýa özümiz gatnaşyp seredýärdik. Ýeňiji bolanlary baryp gutlaýardyk. Höwes edýän eken. Şondan bize höwes öğretdi. Şol köpçülükde ýeňiji bolmaklyk ulu bagy dol. Ýeňiji bolmaklyk hiç asanım ýadymdan çykanok birinji. Sözde beýan edip bolmaýan duýgular da hawa. Men 1997-nji ýylda gatnaşdym ýaglan diýaryma. Ýöne onu ýeňiji bolup bilmedim. Şeýle ýaglan diýarymda näme talabyny öwrenýäň de birinji baran ýylyň. Haýsaýdym gowurlaýan eken, nähilek bolmaly ol maňa sapak boldy birinji baramda. Şol taýda ýa-ki emin agdalary nähilaýdym gowurýa. Nähilek saz nähilek bolanyny şoğunlu bolanna nähil bolýar. Nähilek aýdym saýlamalygyny şo taýda maňa sapak boldy öwrendim. Ýaglan diýarym telewäsleşigine ýeňiji bolmaklyk ol bir ýatdan çykmajak bir deňduşlaň ýanyna, ene talan ýanyna, bir diňleýijileň arasynda bir esli ýokaryk baskança galmak diýip düşünýän. Şeýle häzir eçennem ýakymly ýatlamalar ýadymdan çykan o. Halipka mümkün bolsa şu gepleşigimizde özüňiz çalmaňyzda bir öz gowurýan aýdymlaryňyzdan birini ýetirip berseňiz. Gezim ova, gezim il, sonalı seni sorar. Gezim ova, gezim il, sonalı seni sorar. Kolum yıkansa bilir, sevgilim seni sorar. Kolum yıkansa bilir, sevgilim seni sorar. Ay sonalı, gel yanıma yemeğe. Ah sevgilim, gel yanıma yemeğe. Soramadım da dağlar, soramadım da bağlar. Soramadım da dağlar, soramadım da bağlar. Yüreğim sensiz ağlar, sevgilim seni sorar. Yüreğim sensiz ağlar, sonuğu seni sorar. Ay sonuğu, gel yanıma yeneğe. Ay sevgilim, gel yanıma sonağı.
başım telvelenni, gözüm yolla evlenni. Bu başım telvelenni, gözüm yolla evlenni. Ince yıl tegelenni, zonoğu seni sorar. Nice yıl tegelenni, duygulim seni sorar. Ah sana gel yanıma yine. Ay sevgilim gel yanıma yine. Köplerin firine düştüm, köplerin diline düştüm. Köplerin firine düştüm, köplerin diline düştüm. Kazıladım, kavuştum, sevgilim seni sorar. Kazıladım, kavuştum, sonağı seni sorar. Ay sonağı, gel yanıma yine. Ah sevgilim gel yanıma yine. Ah sana can gel yanıma yine. Ah sevgilim gel yanıma yine. Yemençe ay geçti, sana duşunayım ben. Tavrım kararım açtı, sana duşunayım ben. Yemençe ay geçti, sana duşunayım ben. Tavrım kararım açtı, sana duşunayım ben. Görecektim men seni, her öndemin yalvarıyan. Terbi boylum gözlerim, ripi koyam yenilediyen. Görecektim edim, her önde olmayı dediyen. Terbi boylum gözlerim, ripi koyam yenilediyen. Yemençe ay geçti, sana duşanayım eri. Tavrım kararım açtı, sana duşanayım eri. Kararım yok edelim, günne seni görmesem. Şam çırağımın yeniden, güneş gibi doğmasa. Kararım yok edelim, günne seni görmesem. Şam çırağımın yeniden, güneş olup doğmasa. Eğer ençe ay içti, sana duşanayım eri. Tavrım kararımlaştı, sana duşanayım eri. Ödede oturma yok, bağlarda gelme yok. İşi dolu bitirme yok, sana duşanayım eri. Ödede oturma yok, bağlarda gelme yok. İşi dolu bitirme yok, sana duşanayım eri.
Yemençi ay geçti sana duşanı meri Tavrım kararım açtı sana duşanı meri Yemen çay geçti sana duşanı meri Tavrım kararım açtı sana duşanı meri Yemen çay geçti sana duşanı meri Tavrım kararım açtı sana duşanı meri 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 Nelim duşanı Halipa yerini yetirip veren aydımlarınız üçün size köp sağ olsun. Aydiyat canınız sağ olsun. Taliplamıdan hemmemizden üyüşüp dinledik. Sağ rola erkedip yerini yetiren aydımlarını dinlemeklik hemmemiz üçün hem diysen yakımlı. Sağ olun. Taliplamıdan yine de size soğalları var. Gönlün ödünüz bilen söhbetleş olmakla yerlerde. Kompüter montaj hünäriniň birinji ýyl talebi Hydirov Dayanç. Sen sunugatda has orus aýdym aýtmakda halipaňyz kim? Sizin halipalarınız hemmemiz üçün hem diysen gıdıklı yerini yetiren aydımlarınızın yerine düşmegine sebep bolýan o halipalar vardır. Men teleradio rejissýory bölüminiň birinji ýyl talebi Täzeul Gurbanowa. Siz haýsy halipalarymyzyň aydymlaryny dinlemegi has halaýarsyňyz. Ýene de şu ýerde sizin aydymlaryňyzyň içinde ak sonam diýen aydymyňyzy yerine ýetirip berseňiz hemde haýsy halipadan öwreneniňizi aýdyp beräýseňiz. Teleradio rejissýory hünäriniň birinji ýyl talebi Gapparowa ogullardy. Halipa türkmen tagamlarynyň içinden haýsy tagamlary halaýarsyňyz? Elbette Türkmen milli tagamlarymyzyň hemmesem gowy, hemmesem süýdü, hemmesem bir datly da dogry dämi? Mümkin bolsa taliplamyzyň sowallaryna jogap berseňiz, hemem ak sonam diýen aýdymy ýerine ýetirip berseňiz. Biz ilki aýdyma başlan wagtym şu aýdym şu bolmak köwesi döräp uranna köp ýykyn eden halipam Türkmenistanyň atgalan artisti Ustad Sazanna hem başymyz Bally Hajif. Bally Hajifiň aýdymy kän dinleýärdim da. Şu sizin ýaşyňyzda kamdaýyn. Şu Hasan täze aýdym çykarar ka diýip garaşýardym. Sabırsyzlyk bilen garaşyp şol her gedek dinlämde aýdym şol bolsun melýärdi, baş bolsun melýärdi. Türkmen Milli Konservatoriýasynda da kän halipalar bilen halipa şägird bolmaklyk, köp halipadan tälim almaklyk, ýani wokal sunuwydynda da köp belli aýdymçylarymyz bize bolupçylyk etdiler. Ana şol başdaky höwüsimizden ýa-ki oğlunluk wagtymyzdaky Bally halipany dinleýänmiz şo taýda da kän täsir etdi-de bize, kömek berdi. Wurt Yakup halipamy dinlemäge gorýan. Dutar hasarulun. Oradiýel Ilyasyň aýdymlaryny şeýle urjedip dinleýän. Özüňizem dutar senedinde bir näçe aýdymlar ýerine ýetirýäňiz da dogry halipa. Dutar çalyp bilýän, aýdym bilýän. Ýöne ýanky bagşlaryndan sanak geçsek tahaga şeýle hormat goýan. Sebäbi men ýydarlap görsem şu Bally halipaň özüm ýanky Mäne Garaýewden özüne alypdyr da köp zady. Ýa-ki Recep Ulowdan alypdyr köp aýdymlarynyň näme sırlaryny. Oradiýel Ilyasyň aýdymlaryny geller sallananda da aýtýardy. Bildirip dur da oradiýel halipaň aýdyşy äheňinden alyp soň ösüripdir da. Ne şu ýerde taliplarymyzyň ýene de biri size bir gowy sowal bilen ýüzlenipdi. Milli tagamlarymyz barada. Milli tagamlarymyz siziň ödüňiz ýaly hemmesem datly, hemmesem öz bolşly. Bizim şeýle bir tagamlarymyz üýtgeşikde. Türkmen tagamlarymyz
dünýede faýlanyp durda özüniň datlygy bilen. Men ýöne edil birini agdamaly bolsa, milli taýlamynyň biri bolan Unaş tagamydy has gowurýar. Ha. 2018-nji ýylda ýanglandyaryn telewiziýaçygyny emin agdalarynyň biri bolmak maňa netip etdi. Hawa. Şo taýda da Balkan welaýatyna emin bolup oturýarkak, şo taýda bir oglan Aksonam diýen aýdym aýtdy da. Hawa. Aksonam diýen aýdymy dinledim. Şol ýanky ýanglandyarma gatnaşýan jygymyň ýerine ýetirmegine. Aramyzda kompozitor Hakberdi, Hudaýberdi Femmatda. Şol Aksonam diýen aýdym Hakberdaň hekenna. Ha. Hakberdaň özi şol aýdym men de öğretdim ilk bilen Halipa aýdymçymyz Nuriyat Tokkaýew ene köpümiz bilýändir. Öz bolşy, ähen öz bolşy bir ýol döretgiden Halipa da. Şol Nuriyatdy üçin işläpdim diýdi. Bir bilýät birinji Halipa Nuriyat Tokkaýewiň aýtmagyna biz eşitdik da şonu. Otaň Eduanjan şu aýdym hene maýsana diýdi. Ay şondan bir de bir höwes töredi de ay şol aýdymy otaň sadyny işledik, hakyrda dinletdik. Bolup dur diýenden soňam şol aýdymy aýtdyk. Bir o da Aksonam diýen aýdymy bir halk köpçüligi gowurýar, hasam ýaşlar gowurýar. Sünlükli çıkan aydımlaňyň birde. Şol aýdymlaryň sanawyna goşmamyz ana ýa Hakyrdaň teklibi boldy da. Hawa, sağ ol. Onda näme? Şu ýerde ýerine ýetirip berseňiz, sadanlar topar bize kömek etse, soň söhbetimiz dowam ediberer. Ulu höwesler. Ülpleri toğlan toğlan misli bağıt bolu doğlan. Ülpleri toğlan toğlan misli bağıt bolu doğlan. Karaşıp durdur oğlan bir verine baksana. Karaşıp durdur oğlan bir verine baksana. Aksana, aksana.
Köp sağ ol Halipa. Yerine yetirip beren aydam üçün hemmemizem dinledik. Juda lezzetli, juda süýjü, gaty gowaydım. Köp sağ olun. Indi şu ýerde ýa taliplerimiz size bir näçe sowal bilen ýüzlendiler de biziň ýörüte öz SMS belgimizde gelen sowallar barda. Ýurdumyzyň Lewap welaýatynyň Türkmenawa şäheriniň ýaşaýjysy Gurbanowlaň döwletli maşgalasy. Olar size şeýlerek bir sowal berýär. Her düşürilýän kino filmlerde diýen ýaly aýratyn döredýän keşfiňiz bar diýär. Spektaklla keşip döretmek bilen ya da filmde keşip döretmek bilen bundan başga da aýdym ýerine ýetirmeklikde nähil tapawut görýäňiz diýip sizden sowal berýärler. Filmlerde de sizin aýdymlar ýerine ýetirýäniniňizi diýmek watandaşlarymyz kino filmlere tomoşa edende görýän bolmaly. Spektakl bilen kino filmiň tapawuty spektaklla ýagny canly aýtmaly bolýar, canly çykyş edip dursun daten. Eser durşuna canly ýagdaýda gidip topor bilen ýerine topor bilen ýerine ýetirýän şonda bir sözi galdyryp gitseň ýygyny gaýtaryp bolanokda ýam geçýär. Şo söz ýetmän galýada. O ýygyny dolap bolanok. Kino filmde şo taý bolmasa täzeden düşürüp bolýar. Şo kino gelişmeklik bar. Käbir keşfi ýerine ýetirmek bar. Käbir bir ustad Halipalamyz özüni spektaklla gowtana edilýär. Käbir adamlar kinosyny gödüňüz bilenem. Gowtanat ýa. Halipa sağ ol. Indi şu ýerde ýa taliplerimizem size haýyş etdi-de azgyrolat çalyp ýerine ýetirmeňizde aýdym-aýdyp berseňiz diýdi. Aýtaktymyz Aşgabat şäheriniň büzmeýine etrafyndan çerkedi filan maşgalasy, Gowanjy filan maşgalasy, mundan başga da ýurdumyzyň Lewap welaýatynyň Saýed etrafyndan Tokur filan maşgalasy şeýle haýyş bilen size ýüzlenýärler. Hemmemizin gowuryan aýdymlarymyzy özüňiziň çalyp ýerine ýetirmeňizi haýyş etýärler. Ona näme watandaşlarymyzyň isleglerini kanagatlandyrsaňyz son söhbetimiz yine devam ediveririz. Ulu hoş filan. Adamın dokuzu düzü bolan Adamın dokuzu düzü bolan Doyma yok yine de ey onun sögede Emma onun düdey dokuzu taylap İnsan kıydemi çenne kütüyer yürüp Yaşan arasında karılır gerek Koyun versinler yaşlı yatlar Şolam bizim üçine kömektir kömek Karlar yaşlar değil, umutlu olsun Gönlü çağı bulsun ey, Turanlı kamak Yaşlar arasında yaşlılar gerek Komşuma uzadı, komşuma kara Şun bilen bolmağımı döndü deme Görmeyen adımda ey gözüm açmağa Bilmeyen adımda ey bilmene kömük Yaşlar arasında karılır gerek
itele Qarralar kayinde kineli bulmu Yine de uğrundan ey çalar can terek Yaşlar arasında qarralar gerek Köpe yarattıran yer oğlun bolsa Yine kıyılın bolsa ey boylarım derek İki dimin jutman yedi saklasa Yaş dileyen oloktan olok Manglayı gazımlı yaşlılar gerek İkisimin jutman Ayyeli saklasa Şolara yaş dileyen oloktan olok Yaşla arasında qarralar gerek Yaşla arasında yaşlılar gerek Bizi ötgeriyen yaşlılar gerek Bakanımda yüzüne, gözüm dedi gözüme Alın aklım başımdan, anan ayığı sözüme Bakanımda yüzüne, gözüm dedi gözüme Alın aklım başımdan, anan ayığı sözüme Adına düştüm men yar, seni göremde Yoluna düştüm men yar, seni göremde Ol qara güllerine men qurban bolsam Senin aşkında yanım Yoluna düştüm men yar seni göremde Adıma düştüm men yar seni göremde Görünümde men seni bardım tuttum elinden Görünümde men seni bardım tuttum elinden Diydim yarım bolmasan yaşakar gönlümden Görünümde men seni bardım tuttum elinden Diydim yarım bolmasan yaşakar gönlümden Adıma düştüm men yar seni göremde Adıma düştüm men yar seni göremde Ol qara güllerine men qurban olsam Senin aşkında yanam Adıma düştüm men yar seni göremde Yoluna düştüm men yar
göremde Oduma düştüm men yar seni göremde Yoluna düştüm men ağay seni göremde Olgara güllerine men kurban olsam senin aşkında yanmam. Adına düştüm men yar seni göremde Yoluna düştüm men yar seni göremde Yoluna düştüm men yar seni göremde Adına düştüm men yar seni göremde Adıma düştüm men yar seni göremde Adıma düştüm men yar seni göremde Seni göremde Halipa, yerine yetirip beren aydımlarınız üçün size sağ olsun aydiya savallara cevap berdiňiz gepleşigimiziň şu edek kısagyna gatnaşyp size sağ olsun aydiyas. Ine şu üstünlük getiren ýyllar barada gurrun berýäňizde, gow aydımlar barada taliplerimiziň sawallaryna da jogap berdiňiz. Döwlet tarapyndan size de bir gowy silaglar gowşuruldy da ilkinji silagyňyz Türkmenistanyň at gazanan artisti diýip 2000-nji ýylda gowşurulupdy. Mundan märde de Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asry wätleşiginiň ýeňisi Türkmenistanyň halk artisti diýen hormatly at şeýledan ýubiley medallar bilen silaglaryňyzda şu buýsonçly günlerim şu ýerde ýatlap berseňiz. Hawa şol biziň ýurdumyzda Gahrman arkadamyzyň ýol başlygyna dähmet çekýän ýylleşlemede haýsy urda bolsun, sunwa urda bolsun, çyn ýüregi bilen şu mehriban döwletimizde, mehriban watanymyzda ak ýüregi bilen hyzmat edýän ýylleşlemede özüniň munasyp sowadyny berýär-de. Bize de şeýle sowatlary bir näçe almaklyk bagty meýser etdi. Ýanky aýtsaňyz ýaly 2000-nji ýylda Türkmenistanyň at galan artisti bolmak bagty bize näsip etdi. Ondan biýanada Gahrman arkadamyzyň Päkim paýgasyndan ural yglan edilen Türkmeniň altyn asry bäsleşiginiň ikedek ýeňjisi bolmaklyk maňa näsip etdi. Ondan soňra 2008-nji ýylda Türkmenistanyň halk artisti ýa-da munasyp bolmaklyk meýser etdi. Ondan başga da näme ýubiley medallary bar. Durly daşary ýurt saparlary bar. O taýda şeýle bir üstünlükli çykyş etmeklik näsip etdi. Bu zatlaryň hemmesem ilki bilene Gahrman arkadamyzyň şu türkmen sunwadyna bolan hormaty, türkmen aýdymçylaryna, sadanlaryna bolan söýgüsi, türkmen halkyna bolan söýgüsi diýip düşünýän. Gahrman arkadamyz ähli babatda, ähli urlarda bize nusgawy mektep şeýle aýdym aýtdyk. Talipçilerimiz aýdymlar diňlediler, sadanlaryna sadyn çalyp berdiler. Şeýle ajaýyp pursat boldy. Şeýle ajaýyp pursatdan peýdalanyp bizi eşiretli zamanada ýaşatýan, ösüşleri tarap ynamly öňe alyp barýan Gahrman we mehriban arkadamyzyň janynyň sag bolmagyny, belent başynyň aman bolmagyny, il ýurt bähfitli bütün adam zat ähmiýetli dünýä nusgalyk işleriniň elme dama ruwaşyklary beslenmegini tüýsürümden arzu edýän. Köp sag bolun. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Elme dama ählimiziň aramyzda bir görüllü mektep bolup bermeňizi size arzu edýäs. Talipler size de sag bolsun aýdýas. Saýlap alan hünäriňizde elme dama awry gazanyň geljekki sümlükli ýollarynda da halipalaryňyz bilen işleşip bir geljekki günlerde hemmämiz bilen bilelikde gow günlerde duşmak meýser etsin. Sadanlar tapar size de sag bolsun aýdýas. Gepleşigimiziň dowamyna halipaň ýerine ýetiren aýdymlaryna bir sadanlarlyk etdiňiz. Bilelikde aýdymlar ýerine ýetirdiňiz. Gahrman arkadamyzyň döreden mümkinçilikler esasyna hemmäňiziň dörjülük ýoluňyzda üstünlikler hemraňyz bolsun. Onda näme? Halipa gepleşigimiziň ahyryna bir gow aýdymlar bilen aýdym bolup galaýan gepleşigimiziň şu gedek kysany jemläp berseňiz.
ettir bu yaşayış. Sevgi bilen gör kaç yanlar bu dünya. Sevgiyin kudratından yağar gar yağış. Melhem olup ene toprağa sinye. Sevgiyin kudratından yağar gar yağış. Melhem olup ene toprağa sinye. Sevgi göğünleri arşa yetirer. Sevgiden düğünler çeşlenir gider. Fiyen ömrün vatan deyip ötürer. Bağıt yolu sevgiden başlanar gider. Fiyen ömrün vatan deyip ötürer. Bağıt yolu sevgiden başlanar gider, gider. Sevgi bilen gözlerle şergül diyor. Sevgi gider tekrarlarda dağlarda. Sevgin yürer yoldaşınla güldürer. Kuşlar sevgi hengin çağırır bağlarda. Sevgi bilen güzelli şergül diyor. Sevgi gelir tekrarlarda dağlarda. Sevgin yürer yoldaşınla güldürer. Kuşlar sevgi hengin çağırır bağlarda. Seni köngül yağdım, can aşkaladım. Seni aydım sadım, can aşkaladım. Aşıklan akşamı seni dünyanın rövşeni, can aşkaladım. Tacı tağtın köşün var, cümle cahan aşkın var. Mermer şeker pay tağtım, aşkaladım apaltım sen. Tacı tağtın köşün var, cümle cahan aşkın var. Mermer şeker pay tağtım, aşkaladım sen. Bakıvadım, aşkavadım, dünya dolu adım. Pay tağtım şanım şükretim. Tele ak yollarım, bağda seyrana. Rihan güllerim hep köngül pervana. Sevginin şekeri senne, paslın bahari. Can
geçsin üt göşüp, yalkım taçyar nuruşup, aydım sağlı desanlı, fil gehlen mesanlı. Yüce geçsin üt göşüp, yalkım taçyar nuruşup, aydım sağlı desanlı, fil gehlen mesanlı. Bakıvadım, aşkavadım, dünya dolu adam, paytahtım, şanım, şöhradım. Tele ak yollarım, balta feyrana, reyhan güllerine, köngül pirvana. Sevinin kekerifine, paslın bahari, can aşkava. Seni köngül yadım, can aşkavadım. Seni aydım sadım, can aşkavadım. Aşıklan akşamı seni, dünyanın revşini, can aşkava. Tele ak yollarım, balta feyrana, reyhan güllerine, köngül pirvana. Sevginin kekerifine, paslın bahari, can aşkava. Seni köngül yadım, can aşkavadım. Seni aydım sadım, can aşkavadım. Aşıklan akşamı seni, dünyanın revşini, can aşkava. Mehriban vatandaşlar, ine görüşümüz ýaly bugun kunna aýdym bolup galyny atly gepleşýäňmiziň şu gedek sanynda Halipaň gönden gön özi bilen sorag jogap etdiler. Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetining başlangyç orta hünäri okuw mektebiniň talipleri gatnaşdy. Özlerini gyzyklandyran sowallar bilen Halipa ýüzlendiler-de. Ýaşlarymyz bugun kunna gahrman arkadamynyň talas netijesini dörüjülükli zähmet çekmäge ymtylýarlar-da. Şolar ýaly uly mümkinçilikler döredip berýän türkmen medeniýetimiziň, türkmen sungatymyzyň haqqywanlary, gahrman arkadamyzyň, mehriban prezidentimiziň janynyň sag başynyň dik bolmagyny arzulap, aýdym bolup galyny atly gepleşýäňmiziň şu gedek sanyny geçirip oturýas. Ýene-de ýaýlymda ýaşy günde diýdarlaşýançak hoş, sag bolun.